Awganistanyň paýtagty Kabulda yüzlerçe adam Pakistan'ın hökümetine protest bildirdi. Bu çykyş Awganistanyň Kunar vilayetinde howadan urulan zarbalar bilen bagly boldy. Kunaryň resmileri soňky günlerde serhetdäki howa zarbalary we Taliban söwüşçilerine garşy geçirilen gury yer söwüşleri zerarly ençeme parahat ýaşaýjynyň wepat bolandygyny aýtdylar. Protestçiler Pakistan'ın baýdagyny oda berdiler we Awgan hökümetinden Pakistan'ın zarbalaryna jogap bermegi talep etdiler. Pakistan'ın saglygy saklaýyş resmileri poliomiyelit ysmat keseliniň öňüni almak üçin waksina dermanlary bilen öpçün etmek boýunça nokatlary ýurdun ähli halkary aeroportlarynda açdylar. 1-nji ýyldan başlap Pakistandan gaýdýan ähli ýolagçylar ysmat keselinden waksinanyň edilenligini tasdiklatmagy borçly. Keselhanalaryň köpüside ýurdun daşyna seýahat edýän ululary we çağalary poliomiyelit ysmat keseliniň öňüni alyş waksinasy bilen öpçün edýär. Kazakstanda orta mektepleriň okuwçylary umumy milli synagdan geçmek üçin egzamin tapşyryp başladylar. Bir hepdäniň dowamında geçirilen synaglaryň netijeleri okuwçylaryň ýokary okuw jaýynda okumak mümkinçiligini we haýsy universitetde okap biljegini kesgitleýär. Bir näçe ýyl mundan öňki ýerdilen umumy milli synag sistematy gapma garşylyk döretdi. Synagda ulanylýan gizlin soraglaryň gara bazarda söwda edilýänligi çak edilýär. Kırgızstanda Birleşen Ştatlaryň Manas halkara aeroportundaky tranzit merkezi 3-nji ýyłynda resmi taýdan ýapylýar. Birleşen Ştatlaryň resmileri Kırgız resmilerine bazanyň simboliki açaryny we bahasy $30 milyon enzamlaryny tapşyrarlar. Geçen ýylda Kırgızstanyň hökümeti Birleşen Ştatlaryň bazany Awganistandaky goşunlarynyň öpçünçiligi üçin ulanmagyna mümkinçilik berýän şertnamany uzaltmazlyk kararyna gelipdi. Siz günüň täzelikleri bilen tanış boldunuz.